Assalamualaikum millet. Bugün Hindistan'ın payitahtı Delhi şäherindäki Lotus Temple diýen ýere geldik. Taryhy ýer. Bäri girmek mut. Bäri bar ibadathana. Ulan bir dinniň garaç çok ýan ýerlerde bir dine uýýarlar. Beş musulman, hristiýan ýa-da bir dinniň biri. Bu Lotus Temple ibadethanasy garaç Eýranyň biri. Koreýada garaç şuň dizaýny da adyny Eýranyň berine de Lotus diýip bir gül bar. Şo gülüň şu agşamky gündüzki batyşyn, gülüň batyşyndaky ýapylşy bar. Şonu görüp çoňora ýatapdyrdy. Ha, buraya gidiyor mu? Haydi. Arkamdaki Lotus Temple'dan dünýäde 7 sany bar. Garaç bir günüň dowamında 8000 10.000 adam açyn ibadet gelýär ekende, prosto görmäne gelýär. Ama köpsi şu dünýä uýanlar içinde ibadet etýär, köpsi eden o şeyle aňyrdan başlaýan. Kamerada da gorkuda emmetdi. Lotus Temple 9 sanyk girişi bar näme üçin? 9 sanyk din bar ekende, şoňa meňde şundan. Ya opsi şulan hatapdaş oýunçan bilemem. 9 sany din arkan şoň üçin 9 sanyk şeýle girişler bar da. Ne bärden girilýär. Aslında owadan Hindistanyň paýtagty Delhi şäherinde ýerleşen. Täze Delhi'de. Lotus binasy dünýäde 7 sany bar şundan. Bulam soňky Hindistan'da ýerleşen. Karaçy muny 1986-njy ýylda gurtdurlar. 86-njy ýylda gurtdurlar, adam Eýranyň biri gurýan. Dünkü Humaýruna Eýranyň biri gurýan, buna Eýranyň biri gurýan. Ştaýda köp zatlary Eýrandan gurýan eýdan. Eýle daşlar bolmakdy. Daşynyň dizaýny bar, Awstraliýada Sydney'de opera binasy bar, edil şoňa benzer. Edil ollärläni ýöne şoňa meýde gurtdurlar. Lotus Temple var, näme? Ibadathana täze Delhi'de ýerleşär. Adyny Bahay diýip ad goýdurlar. Dünýädäki şu 7 sany bar, 7 soňam iň soňkysy. İçine girip bolýam diýip soradyk. İçinde tapdyndaky nämelerden, ahraniplardan. Bugün Karaçydan nämese kynna, otuq güne kynna. Onu içre salanaplar, gala näme güne işleýär. Ben ikinci gün işlenoklu. İçinde de var, ütkürük saatçı, giden stollar var, şu oturup, şu karşıdan bir gurulay, şu dinle oturuyorlar. Şehirtinin ayrıtı nemesi var da, bärin görmeni emme milletten gelipdiler. Yani ortaları gördüm, Kazaklara markam. Bilema gidiver aynen, karşını tutmadıram, çıkma mümkün. Bärin bir tarafı şuları alıp. Kadim yer bolsun, soň gurulan yer bolsun, şulary aýlanýan ýerler. Emmesi saat 6-da ýapylýar. Saat 6-da iş götürýär, emmerde olan. Bärin yer sumus, aýlan girýär. Beýle de şunçadan garaşyp durlar. Aňyrykda bolsunlar. Duş. Meral bär aýlanmany, awtobus adamlar gelip tursa ýyly köp. Adamlar bugün gedilençi videosunun sonuna geldik. Videonun halamasa da like koyun, patipsas edin. Aynı emedesiniz edin de. İndik videolarda görüşürüz. Paka.